Başla. Hoş geldin hanım. Salama. Abdullah goýmaya daýlaňyz. Işleýän saman. O Hudaýa şükür. Bagyslan söýükdüm mara. Yok, düşünýän size. Yo bize sökme üçinem däl öz ýurdumyzda olup bu näme prezidente da sökme üçin däl ýöne her kim öz ýurdundan närazy adam kän, bäri gelip işläp berenem kän, mejbur ýagdaýda gelip işleýärler bilýärmi? Men şu ýere gelmänkäm Gülýal magazynym bardy, salonum bardy, işläp berdim. Ýöne naloga töleýän pulumdan daşary ýollaşym basylyp gitdi-de men 2018-de basyrly. Şo basılıp gidenden sonra men işlemeli oldum. Ondan öň işleden okdy meni. Ondan işläp başladım. Indi men ýollaşym ýok, bilýärmi? Mene bizim öz türkmen oglanlarymyz diýeli. Bizim gyýyzgenleriň hukugyny goramaly adamlar. Mysal üçin sen magazynyňa gelýär, salonyňa gelýär. Hökmany suratda bir zatdan problema tapyp ya sana ceza ýazýarlar ya da seni ulanmaly, bilýärmi? Naloga işiň düşüp barýar, bilýärmi? İşiň düşüp barýar. Ya sen tutup sikecekler ya da gaňyryp puluny aljaklar. İkes edip. Näçe ýyl işledim ben bilýärmi? Ýollaşym basylyp gitdi. Ondan soň näçinji ýylda 2018-de işläp başladym-ma? 2023-nň ahyryna geldim men şu ýerek. 2023-nň. Şoňa çel men Türkmenistanda işläp bar, nä gece günni işledim. Ýöne 1 manat pul gazanyp bilmedim bilýärmi? Ne jaý edip bildim. Hiç saat ýany aňyryma, hiç saat atmadım da bilýärmi? Şolong yüzünden. Sen o polisiya gelýär, ona berýän 5 manat bor adım tutmasyna diýip. Seňine hukugyň goramaly adamlar şo bilýärmi? Polisiya bar saňa hökman özüňden günä tapýarlar, hiç kimin üstüne sen şikaýet edip bilen ok, arzam edip bilen ok. Yani hiç kim hukugyny goran ok. Ýa-ha götüň güýçli bolmaly, ýa güýçlirak ýerde bir zadyň oturmaly. Diňe şonuň ýalak bolup ýaşap bolýar o ýerde. Ol bäri gelip gün tüçlük etýär ýa günde salona gitýär. Onuň ýaly düşünjeli pikirli adamlar bardyr ýöne. Bize men näçe wagt boldy men özüm salon işletýän ýöne şu ýerde erteden akşama işläp bara bir özüňe seretmäne wagt tapylmaýan günler bolýar da bilýärmi? Belki çağasyny pikirlenmän etýän adamlar bardyr, belki meslikden çydaman etýän adamlar bardyr. Ýöne her kimiň pikiri bir däl. İşlemek üçin gelen adamlar işleýärem, gazanýarem, edinýärem, gitýärem ýöne. Bizim ýurdumyzyň şon ýaly bolan üçin mysal üçin men geldim, 1 ýyl wizam bar, 20 gün galyp izime gitmedim, gidip bilmedim. Dokument düzetjek boldum, birazjyk problema boldy. Şu wagtam şoň üstünde. Näme üçin men dokument düzetjek bolup birgiden pul çykarýan. Men o ýerde çağajygym garly, gidip göresim meli, ol günnejan aýtýar, eje göresim meli. Biz imynna gidip bara bilýärmi, gidip çağan görüp gelip işläp bolýan bolsa, onuň ýalyk şertem ýok berdi. Sen ary gitdiňmi 2 ýyl 3 ýyla çıkmarsyň o ýerden. Ya deport goýarlar. Men özüm 5 ýyldanam kan 2018-de ejem geldi bärik işläp ýör. Şo gelmedik bolsa menden kiçijigim bar, şonu öýlendirip bilmeýädik biz. Bilýärmi? Ne kakama men kiçilikden ýok. Kakama ýok bolup gitdi menin 5-nji 6-njy klassym. Şo ejem gelip şu ýerge işlemedik bolsa, şo men oglanjygymy öýlendirip bilmeýädik, toý edip bilmeýädik. Näçe ýylym işledi özüm, ejem bilýärmi hökümetiň işini işledi, ýöne bergiden gözümüz açylmady. Olaydan olaya zordan ýetirýär millet puluny. O her kim bärde gelip agzyna gelen diýip gürleýär, o ýerde biz bu ýokarda oturan adamlara söýüpjegem bolamyz. Ýöne şo ýerde bir 6,5 millionjyk bir halk bar, şo halkyny gülýär ýaşadyp bilýärmi? Hemme zadymyz özümizden çykýar bizim. Gülýär aýlygam berip bilýär, gülýär ýaşadyp bilýär. Hiç kimiň başga ýere gidip işlemene mejbur boljak gel bolyn. Şonu etýän adam ýok da doýanok olar bilýärmi? Ýanyndakylar doýanok. Imin. Ine bilen Türkmenistanda bir günde gazanýan aýlygmydy. Indi bir aýda gazanýan aýlygmydy. Bir günde kastumjalwaryna berýär. Bir gerek ýa kastumjalwary. Gaty dogry. Mene ne wara seret bärde gazanýan pulum bar, men aňyrda da gazanýardym bilýärmi? Sen ertiden akşama çen işleýän sagat sen 6-da 7-de işe gitýän, magazyna gitýän ha, ýanynda bir kömekçi gyz ýaşyma, ondan soň salona klient çykýan, magazyny gyza goýan, salona gitýän, salonda işleýän, başga wagt ýapyp goýan klient dyrna goňarýardym. Klient bar wagt gitýän, onu işleýän, gelýän magazyny işleýän, oglumam kiçijek. Şey dip bara, oglum kiçijek taşlap gaýdyp bilmedim. Birazjyk ulolly.
Şu yerde kazanyan pulumu, şu yerde kazanyan men bilýärmi? Ýöne o yerde kazanyan pulum özüme singen ok. Diýmin. Geday bar diýen ýok Türkmenistanda. Biz geday bolmadyk. Ýöne hiç zat edinip bilmedik. Ina oglum ma jaý edesin gelýär, sen oglum okudasyn gelýär. Biz Geday- geday bolup gelmedik bärik. Diýmin da ýa-da geday bolmasaň bolardyň şo ýerde. Geday bolmagana garaşýan olsaňyz bana şo ýerde udak wagt duran bolsaň gedaýym bolardyň. Eline de adam. Hakikaten Ayhan doğru ki Ayhan men o ovadaşım tanaya ola men tanaya menem mun tanaya şul oglana adetti. Ýöne hicimizden bir ütköşük edip bilmedik. Şol indi ştatlar var ya, ştatlara gözüň büyük getsen, hasa merbetleşýär. Ýok, amma da udak gün ýukdaşak gelip çörde oturmak aňsat del gözümädir. Şu kellen moýsa muklak galýan olen ondan öňe düzetmeseňem bolan. Biz nädip düzeder onu bizim elimizde. Saatler sen nädir aňryplar biz bir zat diýip gürlesem sen ýok edip goýberýärler bilýärmi? Millet şoň üçin gürlänok. Millet şoň üçin gürlänok. Häzir şo ýerde bolyp şunuň ýalyk bir zat gürle seni hiç kim iziň tapmaýa. Ýok bolup gitýän bilemok näme etýärler. Indi Onun için adamlar korkusundan gürlänok. Beret olar bizi ispesialna yürüyte korkudiyalar da. Yürüyte ilki başlarda hakikaten şon yalam etdiler. Şon yalam gürlösen seni ýok edýärler. Häzir ýöne on ýal däl. Häzir her kim gürlemäne başlady. Olen indi haýsy bir adam ýok etjekden. Ýa bir gerek korkutdyň. Ýok edip görkezdiň gürlösen şeýdem diýip bara öldürüp görkezdiň, pyçaklap görkezdiň, atyp görkezdiň adamlaryň gözünde. Ýöne şoň üçin korkýarlar da. Owa indi şoň üçin gorkýarlar, ýöne bar adamlar gorkutyny ýeňip, ewe adamlarda başga variant ýok, başga seçenek ýok. Şoň üçin adamlar köpçülik bolup gürlemäne başlady. Hani gelen sen erkek bolsaň, hemmämizi öldürjek bolup gördi, dolan ýankylar. Yo diýmäne başlady. O bizi öldürjek gel diýmäne başlady. Onda wara etjek. Mysal üçin häzir şu ýerde bilýärmi? Ine men gelip görýän adamlar bäriň halkyny ähilek gürleýär bilýärmi? Özü başkanlarynyň üstünden. Bir seher bir zatdan närazy bolsa gürleýärler, şolar alyp ýok etýän adam ýok, ýöne düzetjek bolýarlar. Bilýärmi, şol adamyň närazy zatlaryny düzetjek bolup uğraşýarlar. Ha bizde onuň ýalak zat ýok. Ýöne bütün Türkmenistan bir ayaktan galsa hemmesi bilýärmi? Onda bir zat edip bolar. Ýöne ol bärde seniň gürläniň bilen ýa men ýaly bir ýeriniň ýa bir onuň mäşlasynyň gürläni bilen hiç zat ütgemez diýip pikirletýän men pikirimçe. Ine şöyle gelip öz derdiň aýtýan. Nawa? Türkmenistanda da derdiň aýtýan kan, ýöne Türkmenistanda prosta dinlenen ok. Dinleýän ýok, hakika. Dinleýän ýok. Seniň ýaly şo ýerde da aýtýarlar, ýöne dinleýän ýok. Dinleýän ýok bolandygy üçin hem hiç kim ünsen beren ok seniň derdiňe. Ýöne Hakika. şoň ýaly dertli adamlar bir ýerik gelip bilen ok. Şoňa mümkinçilik ýok. Ine sosial media, ine TikTok şoňa mümkinçilik. YouTube şoňa mümkinçilik. Aslında şo mümkinçilik Türkmenistanyň telewizionyasy bolmaly. Altyn asyr. Ine ýaşlyk, ondan miras, şol Şükür edýäs, Allah janyň beren her gününe şükür edýäs. Günümizde narazy däl, ýurdumyzdan hem narazy däl. Şo ýerde bar bir zat edinip, jaýym edinip bilen bolsa, mysal üçin ogluma bir gow gelecek berip bilen bolsam, menem şu ýere gelmezdim. Öz ýurdumy, öz dogan garnaşymy, dost ýaryny taşlap bir ýat ýurtlarda işlemek hiç kimin hoşuna gitýän näler diýip pikir Hanım, ine şu wada aýtdym da. Indi biz wara şu Türkmenistanyň telewizionyasynda şaratlar aýtmaly. Hemme işi bizi görmeli. Ondan bizler ýaly dertli adamlaram gelip bize kömek etmeli. Biz köpçülik bolup şol kim haýsy edara bolsa bolsun, şoň gapysyna baryp öz hakymyzy talap etsek, hökman bizden gorkutna şu problemler. Seret ýazýarda. Başka ýurtlarda bar, birjim seret. Başka ýurtlarda bar. Şunýaly ýagdaýlar bar. Ya seniň derdiňe seretmeýärler, derdiňe üns bermeýärler. Ýöne sen gidýän telewizionýa, meselem mirasamy, ýaşlygamy gidýän beýne şunýal derdim bar plan edýär çöden ok diýen bolan seni telewizorda gürledýärler. Ine şu Türkiýede de gürledýärler. Meselem telewizionya, bir sürü telewizionya bar bärde biziňki ýaly 4 sandal
köp telewizyon eken berdi. Ondan ya YouTube bar, hemme dat bar da karoçy senin şu hakyň talap edip alyp bilmeň üçin hemme şertler bar. Ana biz şo şertler döretmeli. Şo şertler döretsek Türkmenistan düzelýär. Bäze seret bir giden adamlar söwünüp ýa-da götüň berýän bärde gitdi. Götümüzü beremiz ok ertiden akşama işläp halal pulumuzy gazanýar. Sene şuňa samsyk adamlara sen näçe gurlanda da düşünürüp bilmeýän. Yo, bärde onýaly iş edenim bilen taňa pul bermeýärler. Hakyky enne wara sere şu ýerde işlejek, öz ýurdunda da işlejek aýaly kendir şu çağasyny taşlap gaýtmajak bolup işleýän ýöne hiç zat edinip bilmeýänligi üçin mejbur gelmeli bolýar şu ýerek. Mejbur gitýär her kim. Sen şu ýerde häzir Saparmara Türkmenbaşy döwrü ýadyma düşýär, men okuwçydym. Ýöne şu döwürler edil şunuň ýalak zat kendelli. Türkmenistan täze gurulanyp, önne Türkmenistanyň gurulanyna näçe wagt boldy? Türkmenistan öz-özüni ekläp bilmäne ýagdaýy bar. O halkyny eklemene ýagdaý aňyry başylan bar. Onuň satýan neviti, gazy, hemme zat özümizden çykýar biziň. Bu ýurtlar satyn alyp ýýär, bilýärmi? Şu wagt men gaýtmankam pagta ýygdyrmana, buğday ordurmana, şu ýerde işlemen adam tapylanyp Türkmenistanda. Adam tapanoklar. Dogry aýtdym. Men ýadyma şeýle seret burun gije mazyny işläp durun. Ýeközüm gyş günleri. Indi polisiýanyň işgäri seret sen dokumentyň düzüp, patentyň düzüp, sen her 6 aýdan nalogyny töleýän, pensionyň töleýän, hemme zadyň töleýän. Ine seret näme diýip ýazýar? Şu ýerde polisiýa işgäri gelip men tanadymmy diýe, ýok tanamok. Bolýa tanarsyň diýe-de gitdi, bilemok, altyn asyrda mı işledim, soň nomerum durda şu ýerde. Nomerumy alýa-da SMS edýär. Çalçyk, gel, dynja Almana gideli, näme deli. Benim bu SMS'lerini ara pozman koydum, korkyanım polisiýanyň işgäri. Ondan soň her gün gije 2-de 3-de ýa şunýal gündüz biýmada edip, jaň edip, SMS ýazyp, insonla men şonu ara polisiýanyň işgärlerine ýokarrak oturan ýokarsyna gitdim, görkezdim siziň işgär. Ya gaýrat edin, kömek edin, maňa diýdim. At familýasyny berip bilýärmi? At familýasyny kanım. Şu ýere tokoýdy. At familýasy şu ad ýadymy şonok dogry aýtsam, Dewran da ady. Geldi Dewran da mugurlatdy. Şeker o da atlaryny aýtsam. Velayet Mary velayet. Şol oglan wara seret men gidip arz etdim şoňa, internet meniň şu ýerde daýym otur. Polisiýanyň içinde daýym işleýär. Şol kömek etmedik bolsa şol oglanyň üstünde meni günäkar edip barýarlar, bilýärmi? Men özümi günä SMS'ler wa gije saat 2-de 3-de ýazan. Bilýärmi? Şol SMS'ler görkezip zat etseňem, şoňa bir ütkeşik çäre görmediler şol adama. Men özüm günäkar bolman zordan sypdym. İnsanyny awraýyn, barka şu mazyny ýapaýyn, mazyna merekkä, maňa salona merekkä ýok bolsun diýip men ýapyp bara şo ýerden gaçyp gaýtdym ýöne. Ýüzümde oglum barly. Men şo ýerden oglum getirip bilsem, Hudaý we şo ýurdum ýüzüne seretmeýän. Ýoksam ýurdum söýýän, bilýärmi? Gowam görýän. Giden garnaşyň dost ýarym. Bäre maňfatly ýaşamak, bäre de görpýärs. Ertiden akşama işleýän. Sen özüňe wagtyň ýok. Şonun ýaly belki ýalňyş düşünýän adamlar bardyr bärde ýöne. Öz işimi, öýümi hemme zadym taşlap gaýtmaly boldy. Doğru. Ine vatandaşlar, biz öz vatanymyzda Dogry aýtdym. Biz öz vatanymyzda hemme zat gowy diýip, hemme zat gizläp getsek, ine biziň vatandaşlarymyz, ýaş gelin gyzlarymyz Türkmenistandan gaçyp gidip otur. Hemme zat gizlesen toňu şeýle. Şu ýerik geldik seret 1 ýyl boldy, ha? 1 ýyl boldy. Ýöne özüň men var, işe gidip Sesin gitdi hanım. Men aýtýan şu ýerine geldik diýen işläp berse, ýeke adam adyň tutanok bilýär. Ýene sesin ýapyldy da. Oglum jaňat aldygyna internetden men
Ha Seret, ne Ayhan bilýär, tanıýar da sen meni. Ha. Doğru. Näme diýip duran, ýadymdan çykarma, oglum Janet ýaly. Şurada işleyen var. Şurada Şu işleyen ýerde var. işläp, ýani bir ýyl boldy gelip işläp berýärmiz. Ertiden akşama gitýän sen otobüse minýän ýa tramwaya minýän, gitýän ýöne özüň wara ganjyk uyrugyny bulamasa köpek ýyzyn eýermez diýe. Oh. Götüni gysyp işleýän gyýz gelinler, men gecem näçe ýyllar bäri işläp öşerde 5 wagt namaz okuýar. Bir zat etjek bolsa, ine şu ýerlerde de etdiýärler, bilýärmi? Türkmenistanyň hem etdiýäni bar, ni haýsy döwletde bolsa da. Yaramaz ama, gowsanma. Şoň üçin hemme adam bir aýakdan tutulan ok. Ol Türkiýe gelýärler, bärde eýtýärler, beýtýärler diýip gürleýärler ha. Erkekler, gyýz gelinler. Hemme gyýz gelinler bir aýakdan tutmalylar. Oh. Feret şurada hukuksuz doğru değil mi? Şurada hukuksuz. Yani senin özün bir zatlary etmeden bir zatlar diýmeden. Men şonu aýtjak bolýarna. Men Türkmenistanyň onuň ýalakda köçe çyksaň hökman beri bir gapdanda durar, mündürjek bolar, ýa bir zat etjek bolar, ýa sen bir ýerik ýüzüň düşüp barsaň sen ulanjak bolarlar, ulanyp bilmeseler elinden alyp kadar puluň alarlar. Talarlı. Men onun başından geçti, men gören zadım aýtýan, bilýän, öz başından geçti, başka biriniň başından geçmedi. Gerekirler. Gerekirler. Oğlum Türkmenistan'da mı ya berde mi? Ha, Yok, oğlum Türkmenistan'da. Neçe yaşında? 9 yaş yani Sipos az vaktan. Görýärmiň. Neçe wagt oldu ödün gelenine? Bir ýyl boldy, bir ýyl bolup turny gelenme. Doğru. Doğru. Ine öndi senin çağan başka da müňlerçe türkmenleriň çağa, sen milyonlarça türkmenleriň çağa öz ejetini göresi gelýär. Öz kakasyny göresi gelýär. Olaryň iň bir çağa ýaş wagty ene ata iň bir zerur wagty. Ol psihologyň beren maslahaty we meniň psiholog diňläp şu zatlar aýdyp otyr. Iň bir zerur wagty sebäbi görýän bolsaňyz çağanyň meselem ejeti hemişe çağany taşlap işe gidýän bolsa, günde işe gidýän bolsa, çağa şonu göresi gelýändir. Şo ejeti gitse ağlaýandyr şol. Sebäbi ejeti şonuň ýanynda, wagty hukuksyzlygy, ýani özüni hukuksuz hata zat edýär, duýýar. Özüni ynamly duýýar da çağa. Şonuň üçin ejetini ýanyndan göýöresi gelen ok. Şonuň süýgüsini, şonuň mehrine dar çağalar. Bizim çağalarymyz şonu ýaly. Ýaş wagty şoňa hökman ejeti gerek ýanynda, atasy gerek ýanynda. Şolar özüni hukuksuzlukda duýmak üçin. Egerde hemişe biz şolary taşlap gitsek, şolarda psihiki travma galýar. Travma, yara. Ondan şol çağa ulalan soň galan ömrüne şol çağan täsir edýär, şol çağalygynda alan travmasy bar, galan ömrüne täsir edýär. Käbirleri adamlardan udaga çekilip hiç kime goşulman geder, özüni ýalňyz duýasy geler. Käbiri adamlar ýanyndan göýürmek islemez. Şol ýaly adamlarda psihik taýdan travma galýar. Haçanda en atasy şo ýanynda bolmasa, en atasy ýanynda bolmasa, söýgü bermese, şol söýgü indi bize de men özüm bärde üniversitede okudum şo wagtlar öwretdiler. Haçanda şo en ataň söýgüsi şoňa ýetmese, soň şonuň iydi galýar da. Galan ömründe şol adamlarda şol söýgüniň iydi galýar. Elbette meniň enem atam ýanymda boldy. Käwat gidýärdi, ýöne elbette menem enem atamy häzirem göresim gelýär, öňem göresim gelýär. Sebäbi söýýän olarda. Ondan şoňa görä de adam öz en atasynyň ýanynda bolmaly. Biziňki bolsa, biziň durmuşymyza geçip barýar da, bizem ony bolmaly zat ýaly kabul edip berdi. Ay çağamy doğurdum. Şonu bakmak üçin Türkiýe gitmeliyim. Çağan doğurup bakmak üçin Türkiýe gitmeli bolýar. Ben şoňa neber
Sen şoňa gaýgysyz, aladasız bir şagalyk döwrüni towgat edip bilen ok. O hemişe seni küýtäk edýär. Ene billerinde gory ýaşatagam, ene tamady ýanymdady. Şoňa görä da gaýgysyz, aladasız ýaşaýadyk. Açanda sen şonuň ýanynda bolmasaň, şol abyşny çağa berilmeli durmuş, berilen ok. Ene biziň ýitirýän adamyz, biziň ýitirýän adamyz gatullokan, şeýle ullokan, bizem şonu binamyslyga salyp, gidläp saklajak bolýar. Ene biziň gelip beren günümiz. Tawuljan. Ne Abdullah? Ne diyorsun? Tatlan. Gözüň näle? Canın sağ mı? Var mı? Var ol, benim var. Ay sağ ol abi. Biziň Hanım adır. Benim dinlep durdum da hanım aytdı da benim de çağım vardı çağımam getirsem dedi. Arcağım del dedi şu böyle Tamam. dedi de. Tawul. Şimdi premierine de hanım özü var ölen olsa da şu tayda eşitlendir. Ama şimdi fikir et. Bu millet Türk'ün özleri biz Türkmenlere saldırmak. Doğru değil mi? Hazır Doğru. çalışma izinde ikamet veren ok. Mesela ne edip ol çağasın nere getirensin ne edip ol yurda barmaya. Ne etsin de göndürüyor ya doğru değil mi? Barman biler. Ay vatandaş almak için bir 3 yıl işlemesen de berdi. Ayalı adam ne durmuş açık gider ayağının berde nimetken ahirey darken berde Türkler. Al ya. Ayal maşgalan ahirey darken. Ödem timboli bilinkiler akıllı ol o neme değerlerine o neme renk yapıştırıp beren ok. O da edip beren ok ol. Bir hayat değil de ondan ödem panyata tam şey maşgalatını eklemek çağatına seyretmek bilen bizim ayalı yıllarımızın hizmetli, hizmetli. Bizim ayalı yıllarımız bu Türklere karanda indi himmesine de kanesine yani Türklere karanda öýdeçil. Maşgalaçıl. Ondan elbette bunlara yapışıvalyalar. Maňa şurada kän gawat geldi maňa Türkmenistandan gelin getirip bersen hemen öýlenjek da diýen kän gawat geldi. Ayalı ýeri yapışıvalyalar. Nerede? Görýän bir de ayal gaýlarmydy. Ayal gaýlarmyda howpsuz bir döwlet gurup bilmediğimiz üçin ayal gaýlarmyz Türkmenistandan gaçýar. Şonu ýaly men getirmedim. Menki Türkmenistanda galdy. Men aýryşdym. Şonu ýaly gara bir Türkmenistan var, düzeltmesek bolan ok, bizde başka variant yok. Ine onun suratına seyredip bunu suratına seyredenin bilen owadan bolany bilen gow gurleýäni bilen ya şeýle aýdym bilen on aýdymy garnyň doýuran ok. Onun kastumjal var, senin garnyň doýuran ok. Ne bir haramda adam. Munun galstugan biziň garnymy doýuran ok. Ol ütüklü günde geýýän 5 milyonluk kastumjal baram, biziň garnymy doýuran ok. Şoňa görä de biz vara öz aladamy etmeli da. Bu kastumjallar geýibersin. Öňe biziň hakkymyzy bersin. Niresinden tap berýän olsa bersin biziň hakkymyzy. Ol Dubaýa ekiden pullaryny getirsin ýygyna. Şöhrat para da bul adam. Şeýle bir şöhrat para. O biziň bir aýlap oňjak pulumyzy Jennifer Lopez'e towgat berip goýarýar. Jennifer Lopez gelýär, Amerikadan Jennifer Lopez gelýär. Şoňa o 5 milyon, 10 milyon dollar pul berip goýarýar. Biziň bir aýlap oňjak pulumyzy Jennifer Lopez'e berýär. Bu karanda. Türkmenistan'da şu wagt 2 dollar, 3 dollar diýildi. 100 000 manatdan tapasan 3 dollar bir adamyň kazanýan güllük pulu. Ondan 5 milyonu hasapla da 5 milyon. 5 dollar hasapla. 5 milyon dollary bir güllük adamyň puluny Jennifer Lopez'a berip goýarýar. Türkmen halkynyň bir günde kazanýan puluny bir sagat Jennifer Lopez aýdym üçin alyp gidýär da. Jennifer Lopez'i dinleýän gurban bol. Dinleýär ony halk dinleýän ok. Ýöne halkyň o hala dilligindäki saçandaky çöregini so Jennifer Lopez'e berýär da bu karanda. Ondan ol Mustafa Sandal gelýär. Ol kim başka? Mustafa Ceceli gelýär.
Başka da gelýänken de karaçy şonýaly bagşylar gelýär bolen şolara meselem Türkmen halkynyň bir ay ýyjak çöregini şolara 5 millionlap, 10 millionlap dollarlap şolara berip goýýar. Şonýaly biziň bu adam biziň garnymy doýurjak diýip alla deden okda şol öz şöhrat paradlygyny doýurup bilen ok. Şonuň üçin watandaşlar bir öz aladamy etmeli. Ýoldan bular bir hakda pikir etmeýär. Hökmet aýyrman, haýyş hökmete tutturman. Aşlyk rady ama bir de ýol arasynda işim kallary götürdüm ýeter. Indi aşlyk rady diýme, sen dogun. Aşlyk rady diýsen, iş ýol aç diýsen, toň çağan ýetim galýar. Enin maskalaň bozulýar, köp adamlaryň maskalasy bozulýar. Şoňa dogry düşün. Köp adamlar aýrylşdy Türkmenistanda. Çağalar ýetim galdy. Indi o çağalaň nähilek boljagam belli däl. O nähilek talamçylyk etjekmi, ogurlyk etjekmi, ol seniň Türkde gadanan puluny olar ogurlajakmy ýa öýüň ýapjaklarmy, onýalyk ýerbet adamlar köpelse, ýetim çağalar soňunda ýerbet bolýar. Ewa olara biz çağalygy maskalany sowat etmedik. Diňe ödümidi bildik. Ay bir de ýollar açdan o ýurtdaşyna çykyp bilmejek adamlara çörek bolmasa da bolýar. Näme bolsa şo bolsun, aç bolsalar diýär. Hemmemiz işe ukyply däl, intikam. Hemmemiz işe ukyply däl. Biziň aramyzda invalid bar, gowral aýallar bar, o pensionerler bar, ýaş çağalar, ýaş gyýlar, ýaş oglanlar bar, intek işe bişişmedik. Şonýaly aşlyga rady bolsaň iňerwet dadu. Evet, hemme kişi yurttaşyna gidip işlemene ukyply däl. İňerwedem ana şol bir yurttaşyna çykýar da, biziň ýaş oglan gyýlarymyz tejribeti ýok. İş tejribe ýok. Ondan bilimi ýok. Hökümet we dogry düzgün bilim beren ok. Laýa ýataň ok dilekçilik edip iýip içýän Türkde onda 15-15 gün boldy eşiňi çalışsa ya. Şu Türkmen indi hasandan mersin ýazatlar ýazyp da indi. Nähil Türkmen diýen belli de şu hökümetiň işikleri şu teledim. Öde suraty ýokdur. Hem adam bir şonýa umumatlar belli bir adam boýan däldir. Gara şu zaya hökümetiň işikleri şu zaya. Ne Türkmen bar. Ine şunýaly biz bir gowdatlar aýdyp gowdatlar problemlarymyzy aýdyş otyr soly gelýär da şunýa haram. Ne haram adam nökür da bi. Ana şonýaly biziň nememiz boljak bolýar. Aşlyga rady diýen adam işletim gelen nokta. İşletim gelen nokta diýen adamdyr. Onuň dogry. Şonýaly watandaşlar bar. Biziň umuman aşlyga rady diýmek ýalňyşda. Eger aşlyga rady diýsen, sen dogry düzgün bilime alyp bilmerdiň. Bilim bolmadymy? Sen aç bolmaly bolýan maňa bilim ber diýmeli. Bu karanda da haçanda sen bilimi alsan, sen her yerde seniň ýoluň açyk. Sen o Türkmenistanda açyk däl ýoluň da ýöne daşa ýurtda seniň ýoluň açyk, haçanda sen bilimli bolsaň. Ýöne haçanda sen aşlyga rady diýende, aşlyga rady men ýöne maňa bilim bersin diýden bolar. Ýöne ýene de diýişim ýaly seniň o ýerde çağan ýetim ýaly, o ýerde jemgyýet meseleler ýüze çykýar, ahlak bozukluk ýüze çykýar. Garat kenda ýerbetleri ýetýär. Haçanda sen aşlyga rady diýsen, adam ýerbet bolýar ýurdun. Adamlar seniň ýurdundan gaçýar. Eger sen aşlyga rady diýersiň, ondan o ýerde doktorlar bar, o ýerde mollumlar bar, o ýerde injinerler bar. Başga da kän adamlar bar da. Şol adamlar aşlyga rady däl. Şolar bir de bilim berýän adamlar, bili bejerýän adamlar, bir de jaý gurýan adamlar, başga da kän adamlar bar. Şonýaly şol adamlar aşlyga rady däl, ondan sen hem aşlyga rady diýen olar seni taşlaga da gitýärler. Aýplara maliýaly aýplar aşlyga rady diýip oturýarlar diýip gidýär da başga ýurtlarda işlemäne başlaýarlar. Tebe olaryň bilimi bar elinde, tamam hyzmat etmeýär, edesi gelmeýär. Bilimini başga ýerde görkezýär da gowy pullar alýar. Sen aşlyga rady diýdinmi? Şeýle bir kända ütgeýär sen daşynda. Sen aşlyga rady diýen adam hiç kime gerek gel.
Aşlyga razy diýen adam Hudaýa da gerek geldi. Hudaýa da sen 5 wagt namaz okujak bolsaň, ondan Mekke'ye gidip gelecek bolsaň, sen pullu bolmaly. Şol atlar etjän bolsaň, pullu bolmaly, sen bir aýlygyň özüňe ýetýän bolmaly. Ýok, şonu da intikam. Sen haçanda aşlyga razy diýsen, yan kaýdalarma mollum, doktor, injiner, ondan beýleki medeniýet işgärleri, şolar seni taşlap gidýärler. Şolar seni taşlap gitse, şolar seni taşlap gitse, sen nädip ýaşajak şo ýerde? Şo ýerde ýaşaýyş utarýar. Men de aýdaýyn, sen aşlyga razy diýsen. Demek istememişim de ama yani diýenler bar. İntikam. Senden başka şonlaly men aşlyga razy ýöne ýol açyk goýdum diýenler bar. Ýol açyk goýsa, bizim ýaş neslimiz akylly adamlarymyz başga ýurtlara sen gidýär. Sebäbi başga ýurtlarda gowaýlyk berýärler. Olar ondan şo ýerde öýlenýärler, şo ýerde durmuşa çykýarlar-da Türkmenistana gitmene mislen oklar. Şo aşlyga razy diýsen. Ana şol ýalyk netijelere sen garaşy ber. Şol ýaly agyr ýagdaýlar seniň başyňa gelýär haçanda sen aşlyga razy boldun. Bir nurupdur da adam polisiýa da ony çagyryp şol ýaly näme şu nurdum diýse, ay ejeme höýükdi durmadym, urmadym, o kakama höýükdi urmadym, doganma höýükdi urmadym, arkada höýükdi ol dur bilmedim diýip durdy ýa-da. Urdum diýdi, arkada höýükdi ol. Şol ýaly vatandaşlar bilinkem şol ýaly gidip dur. Indi hani haterler gelen okma yani feogeller vardı. Ondan beter gidýär. Hemme zady çödýär bu adam. Arkada alan Hudaýy be. Hemme zady çödýär ýöne çörege oly güýji ýeten ok. Çöreg döredip bilen okşy. Näçe Hudaýam bolsa. Diňe şol meni ýaýna aýtjak atlan bar. Sen kimdiň aý men seni tanýanmy ýani? Gel. 5 minutta bir kelime kurşady. Ey. Ağlamalar. Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam. Uzer hoş geldin. Gitçaşy. Hiç yapsy. Hawda loma çykma ýöňem diýýär makening bardan. Hudaýa şükür. Ýol ötenmi? Hawa benim ýol ötenden. Hawda men sana bir aýtjak zatdan malay köp çıkışlaryňy diňleýän edil söwüşmek üçin ajan etmedim bolin. Nemede binamyzlar, näme zat diýip gurlaýan bolin. Şol ýerde atdymen öz çıkışyňda dowam etsen go bolmazmy? Kime binamyz diýdim? Binamyz adamlar nämeler diýip gurlaýanda her çıkışymda. Diýmel bolýar da içimizde bar da şol ýaly. Yo, babolin sen teredine bizim Türkiýede iş yapmıyor sorun. Türk ömürlük geldiňizmi, näme mi zat diýene? Iýminmi? Yo, iýminne bol. Her kimiň öz meselesi wa zat wa dogrumy? Yo. Her kimiň öz meselesi bar da ýöne hemmemiziň meselemiz bir şu var. Häzir. Yo, näme üçin? Bir meselesi bolup biler. Her kimiň şahsy meselesine goşmamak men. Ýöne häzirki wagtda her kimiň meselesi Türkmenistana gidip Türkmenistany düzeltmek, Türkmenistanda işlemek. Yo, diňle men sana bir aýtjak. Sen Sen hemmekşin bir aýakdan surma, sen kim sana goşulýarmy, bir zat haýyş edýärmi ýa bir zat jal edýärmi? Şonu ýöretmersen asly alyp barýan işin. Sen hemmekşin goşulýarma. Bärik okuw bilen gezmäge bilen işlemäne bilen sen hemmekşin bir aýakdan durma. gerek men var bir ma aýlyk tölen ok berdi men ol öz işime al gidermel. Men öz işim Türkmenistana gidip Türkmenistan'ı düzeltmek. Yani o şey halkın problemlerini çözmek.
Garada. Yok ben sana bir daha aytayım. Ben de öz borcum köpmünde görýän onda borcum. Hemmemden borcum, diňe meniň hem borcum däl o Türkmenistan düzetmek hemmemden borcum. Ondan Yo Türkmenistan'a sene düzelmeýän birinizden onu aydaýyn gatam görme bolyn. ikimiz düzetmezmi ikimiz? İki boldak. Sen 10 bolsaň düzelmeýän. Ýöne sen men sana aýtjak bolýan zadım berde neme diýen aňarda çağalaryny taşrak gaýtdylar, näme etdiler? Senden sorak gaýtdylar çağalaryny taşrak gaýdanda. Men çağan taşrak gitýän Abdulla şo taý işlemene gitsem bolýam diýip senden soradylarmy? Çağalar taşlap gaýtdylar, o men onu aýtmaly bolýar. Taşrak sen näme ýany alyp gaýtdyňmy çağalaryny? Ya bile iş gördüňmi çağalaryny? Sen bir gep diýen zadyň ünsüre men seni her sapar sindiýän bolyn. Sen op şu hemme adyny urlayan çağalar aňarda gez. Yetim wali nämetdi. Sen iliň maşgala näme işiň bar sen özüňe jogap bere, özüňe. Yo. Öz adyňdan ýa-da bir haýş edýärmi? Bir haýş edýän sana. Men adamdan gurlap ber diýän men plan ýerde yer albilmedim, jaý albilmedim. Ya bir zat ardım diňlemediler. Sen şo zatlar barada gurly. O biriň çağa aňarda gally nämetdi gideliň. Sen gurrun näle o sen o? Yo Ferhat. Ondan bir gurrun o sen erke ogluňa sen o. Normal gurrun jogap berýin. Toğrama. Ferhat biz waram millet kökmünde çukura ýydy otýar. Millet bolup tutuş. Sen men halky bolup. Sözüň ölýän. Sen mysal getirmesene. Millet dolup çukura ýydy otýar näme diýmede? Men sana aýdýan. Berden gideliň. Binamyslar öýüňize gitjek, kämi näme etjek? Sen näme geldiň onda bärik? Sen gelene näçe wagt boldy? Şonu aýt. Menen binamız. Hemmemiz binamızlyga talyp getip şurda öz. Men sana aýdýan, men sana. Sen hemmekşiň adyndan gurlama diýän. Hemmekşiň adyndan. Mecbur gurlemeli bolýanda näçek meňe mykbalym tire Bir gurlet ya, mecbur sen bir gurlet ýa-mi? Evet. Mecbur gurlet. Meniň şu Türkmenistanda ýaşap işlemegim sana bagly. Siz ikimiz bir bolmasak, şu Türkmen halky bir bolmasa, şu Türkmenistan düýedip bolanok. Şonuň üçin men size ýalbarýan, ýoksa mümkin men ýalbarmadym. Hemmämet gitmesek düýedip bolanok Türkmenistan. Men sana bir aýdaýan her kim artykyn Allah berýär. Alýanam Allah, berýänam Allah. Sen ol menem sen artykyn beremmo, senem men artykyn beremmo. Ya sen men nirdi şejek, men kesitden ok. Men sen näme boljam, men kesitden mo. Men sana bir zat aýdy, otýun sen aýtym, başga ýerden mysal getirýän. Men aýdýan sana. Berden gideliň, şaňa ýadyň öçen okmy, näme mi? On ýarda diýmede narmanca alpar bir jal we diými jal watyn aýt. Bir da diými şonu aýt. Sana wara gahar gelýän gatkän ýöne goşulan oklar, giýilen oklar. Yo, esas mesele var, esas mesele. Şu ayal gyzlarymyz öz derdim aýdyp bilenok. Sen de doň ýürek. Ayal durun men sana bir zat aýtjak. Ayal gyzlarymyz diýene, ayal gyzlaram içinde narmanysy var, narmanly däl. Wa, şu taýyp gelip ejiňizken aňarda näme diýsem kam? Bir çöre almaýar bolup börenler günne salawyny gatnap ber. Aňryk barda gatnap bilýän şu salawyny. Bärik gelmedi. O sen aňarda çağatyny oýup gaýtdy. Eje tagly ya näme? Her kimiň öz maşgalasy özüne bagly. Sen men aýtjak bolýan adam men seňle sögüşmek üçin hem jaňa demok, ene demok, ene opşaýdan na. Hemmekşiň adyndan gurlama diýen. Kim näme diýe, şoňa göre hereket et diýen. Men haýer we saat diýen mo. Evet, hemme sen diýen adam. Men näme kabul etdim di, sen aýdýan binamyz diýen. Barjam, Ferhat bir jogap berjek da. Ferhat, biz şu wagt hemmemiz öz kellämizde gelenmidi diýär. Ýöne soňunda hemmemiz bir nemede zat edýärler. Hemmemiz bir ýerde suw edýärler. Hemmemiz bir ýükden apsýarlar. Hemmemiz biziň bir lotkada, bir gaýykda. Şol gaýyk düýbi deşildi. Hemmemizem şol suwun içinde bogulyp barýar. Ýöne köp adamlar şonu boyun alanok.
şol otgan deşlenni, birin gün-günden ýagdaýymyň erwetleşýänini köp adam boyuna alanok. Ine senin boyuna alanok. Ondan menem şonu boyuna alayım, Türkmenistan düzelýin diýip gurlap otýar. Düzeltmesek var, birin ýagdaýymyz erwetleşip barýar. Türkmenistan içinde jinayatlar köpülüp gidip barýar. Küntüçülük köpelip gidip barýar. Ene dünüň bir Türk film çykdy. Türkmenistanly gyýdlar küntühanada işleýär diýip. Ana filmiň ortasynda ana 5 tane gülelek, ondan aýbölek, ondan ýene de bir kuşany gyýdyň adym tutdy. Olaram edil biziň gyýdlarymyzda meňdäp dur bar. Şo biziň gyýdlarymyzdan bolmagy mümkin. Şo kino oýnamak üçin alandyrlar. Şol ýaly biziň hemmämiz bir gaýykda. Sen diýen her kimiň öz pikiri bar. Her kimiň öz pikiri şu wagt her kim öz pikirini bir gyra goýmalyda Türkmenistan döwletmeň uğruna çykmaly. Ýogsa bizi şeýle bir agyr netijelere getirip otdy. Agyr ýagdaýlara getirip otdy. Ene çağalarymyz Türkmenistanda psikolog kesellere uçrady. Meselem ýaş çağalar bar, o ýerde öz ejetini görmese, şol küýseýär. Ýaş çağalar bar, şo ulalýança ejetine dar. Gyýdlar kakasyna dar. Sebäbi gyýdlar kakasyny töýýär da, kakasy hemme erkeklerden, indi hemme beýleklerden şoň kakasy güýçli adam hükmünde öz kakasyny gowurýar, gyýd maşgala öz kakasyna çekke. Erkekler öz ejetine çekke. Şol ýaly biziň hemmämiz bir lotkada, bir gämide biz. Şonu biz düzeltmeli. Düzeltmesek başka variant yok, başka gideceğin yer yok. Hemmämizi erti bir gün hasaba çekerler. Zatlar üçün. Evet, yine bilýän o zaman 41-45-njy ýylda 1941-45-da ikinji jahan urşunda Nemes halkyny Gitleriň eden jenaýaty üçin jogapkärçiligi çekdiler. Ine biziňki şu wagt bir Gurbanulyň eden jenaýatlaryna gödümi otýar-da. Ol belli bir wagtdan soň diňe bize zulüm eden ok bu adam. Belli bir wagtdan soň zulüm şunyň edýän zulümi taşyna çykyp artykmaç bolup başlaýar. Ondan soň bizi tutýar da jogapkärçiligi çekýärler. Siz näme üçin şeýle jenaýata ýol berdiňiz diýýärler. Şol ýaly hemmämiz her türlü pikirimiz baram bolda, häzirlikçe şo pikirlerini hemmesini jemlemeli. Türkmenistany düzeltmeli. Ýogsa biz gezip gören haýwandan tapawdymyz ýok. Owadan depede, lotkada gezersiň dost hiç nerwini bolmady ýa-da. Owadan depede hemmämiz gezerçän dogan. Bu gidişde hemmämiz. Ine ýokarda oturan ministrler bar, şolaňam %90% basylyp çykýar. Indi basylsa da olar şo ogurlan pullary olara ýeterlik bolýar, ýöne ýöneköy halk üçin bolsa şo owadan depe ömürlük Türkmenistanda. Türkmenistanyň özi owadan depe tutuş. Ýöne prosta sen şey Gurbanulynyň taşşagyndan ýapyşsaň onda sen gowy ýaşamaň mümkin. Ne günde gelmaňa sök, günde sök gel aşakdan ýazana hapadatlar ýaz. Ay näme edilýän ol zat bar bolsa et. Toňam barda ine görkezine men Abdullaň videolaryny aşagyna ine şunýal hapadatlar ýazdym. Maňa nişan beriň, maňa gahraman diýin diýde aýt. Ondan bugün olar sana gahraman diýerler. Ertirem 5 milyon aýlyk bererler. Sana da o 5 milyon ýetmez. Ene ýene siktir edip kowarlar.